Ukrainanyň paýtagty Kiýewde hökümete garşy aktivistler protestçilerin iki sany toporunyň arasynda görnetin konflikt ýüze çykandan soň Owa hojalyk we adyk ministrliginiň jaýyny terk etdiler. Aýdylmagyna görä garaşsyzlyk meýdançasyndaky köpçüliklerin demonstrasiýalaryň wekilleri spilna sprava ýagny umumy iş diýilip atlandyrylýan toporu bu binany boşatmaga yrypdyr. Ol binanyň eýlenine 5 gün bolan ekeni. Ýüzlerçe aktivist ministrligiň baş işiginde toplanmagyny dowam etdirdi. Pakistanyň Demiradyk Günwatar şäheri bolan Peşawardaky doktorlar saglyk işgärleriniň öldürilmeginiň we alyp gaçylmagynyň köpelmegine garşy protest bildirdiler. Protestçiler hökümeti doktorlaryň saglygyny üpçün etmäge çağıran şygarlary gyýyrdylar. Olar soňky bir näçe aýda onlarça kärdeşleriniň öldürilendigini ýa-da jenaatçy toporlar ýa-da islamçy jeňçiler tarapyndan alınıp gaçylyp olar üçin pul talap edilendigini aýtdylar. Ýurdun saýlaw komissiýasy Owganistanyň Günnowar şäheri bolan Jelalabadda aprelde geçjek prezident saýlawlaryny beýan etmegiň düzgünleri barada yerli medeniýet üçin seminar geçirdi. Ol ýere baran delegasiýa resmi taýdan 3 fevralda başlanýan saýlaw kampaniýasyny beýan etjek jurnalistler üçin tapgyrlaýyn tälim sessiýalaryny hödürledi. Gadagystanyň Astana şäherindäki Gadag Milli Agrar Tehnika Uniwersitetiniň 200 çemesi studenti prezident Nursultan Nazarbayewiň golaýda halka eden ýüzlenmesini gollaýan sahne bilen çykyş etdi. Gadagystany 25 ýyl wagt bäri dolandyrýan Nazarbayewiň sözlän sözlerini wagt etmek uniwersitet resmiýetleri üçin däwe urildi. Siz Azatlyk radiosynyň şu günkü täzelikleri bilen tanışyp boldyňyz.